Almatyda Gazagstanyň Milli Sungat Akademiýasynda ýangyn döredi. 4 gatly binadaky adamlar evakuasiýa edildi we teýrek sungat eserleri hem howpsuz ýere geçirildi. Diňe bir adama zeper ýetenligi, bir studentin demegip keselhana äkidilenligi habar berildi. Ýangyn söndürüjiler 2 sagatdan soň ody söndürdi. Ukrainanyň gündogorunda meýletýänçiler garankyda görmäge mümkinçilik berýän Amerikan guralyny söwüş birliklerine tapşyrdylar. Adatça Birleşen Ştatlaryň Abrams tanklarynda ulanylýan bu guralyň meýletýänçileriň eline nädip düşenligi ma'lum edilmedi. Bu ýagdaý 19 martda separatistleriň gözegçiligindäki Donetskdan 20 kilometr golaýlykda ýerleşýän harby bölümde boldy. Bosniýanyň paýtagty Sarajewoda bir näçe ýüz adam günüň tutulmagyna syn etdi. Yerli astronomiýa jemgyýetçiligi Seyl bagynda teleskop ýerleşdirdi we surat alýanlary ýörite serişdeler bilen üpçün etdi. Ýewropada millionlarça adam 1999-njy ýyldan bäri günüň iň güýçli tutulan pursadyna tomaşa etdi. Indiki gezek munyň 2026-njy ýylda boljakdygy aýdylýar. Pakistanyň Peşawar şäherinde häkimetler hiber tire taýpalar regionundan gaçyp çykan adamlara öz öýlerine dolanmaga ýardym berýärler. Müňlerçe adam 2008-2009-njy ýyllarda hökümetiň regionda islamçylara garşy harby çärelerine başlan soň öz öýlerini terk edipdi. Operasiýalar henizem dowam edýär. Şu hepdeniň başynda Pakistanyň harbylary Awganistan bilen serhetdeş giňişliklerde howadan urulan zarbalaryň netijesinde 34 söwüşijiniň öldürilenligini habar berdi. Peşawarda Nowruz bayramy bellenip başlandy. Yerli adamlar we Owgan puştunlary Nowruzy 19 martda bellediler. Häzir Nowruz tutuş merkezi Aziýada, Kafkazda we ýakyn gündogorda bellenýär. Kırgızstanda resmi sanlar iyişsizlik derejesinin biraz ýokarlananlygyny görkezýär. 5,4 million ilatly ýurtda 60 000 çemeti adamyň iyişsizligi resmi maglumatlarda aýdylýar. Emma gararsyz synçylar hakyky sanlaryň resmi maglumatlardan 2-3 ýetse ýokarydygyny çak edýärler. Kırgızstanda iyişsizlik derejesine ykdysady kynçylyklary baştan geçirýän orsiýetde gazanç edýän kırgız migrantlaryň öz öýlerine dolanmagy täsir ýetirýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanış bolduňuz.